Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Köp günlerden bäri aýdyp gelýäs. Bütin dünýä türkmenleri birleşmesi gerek. Türkmenler birleşsin. Bir gala, bir bir wujut bolsun. Çünki türkmenler elhamdülillah ata-babamyz näçe ýyllardyr, näçe müň ýyllardan bäri birleşip, bütin dünýä özüniň bar ekenligini, bir-de bir millet ekenligini bildirip görkezip gelýän milletidi. Şonuň üçin ýene bir gezek aýtjak inşallah, bu bugünki çykyş söhbetimde bütin dünýä türkmenleri hakynda aýtjak nesip etse. Bilýäňizler, bizler türkmenler öň oguzdyk. Oguz. Soň Allahyň izni bilen Allah azze we jelle sahabalary, araplary, farslary bizlere näme islam dinini dawat edip geldi. Biziň ata-babalarymyz bilen Urşup gördüler, boýun egdir bilmedi. Çünki türkmenler hiç haçan boýun egmeýär, urşdan gaçan halk däl. Ölse ölýär, ýöne türkmenler hiç haçan boýun egmeýär. Ondan soňra gepleşip, gepleşip düşündirip, sahabalar, tabeýinler düşündirip, şo bizi hak bolan, tek Taňrylyga, tek ilählik bolan yslam dinine dawat etdiler. Biziň ata-babalarymyz hem Yslam dininden öňünçe Gök Taňry diýeni, tek Taňryýa ybadat edip gelýän milletdi. Biziň ata-babalarymyz Gök Taňryny Nuh aleýhissalamyň döwründen bäri biz ybadat edip gelýän türkmenlerdik, türklerdik. Soňra Allahyň yzni bilen Yslam dinine geçdik. Gorkup däl, pul üçin däl, ýa bolmasa bir wezipe üçin däl, hak bolany üçin Yslam dini bilen biz şereflendik. Alhamdulillahi Robbil Alemin. Şondan soňra türkmenler bütin dünýäde meşhur boldy. Ynha hemmämiz bilýäs, Seljuklylar boldy, Osmanlylar boldy, Horezmşahlar boldy, Memluklar boldy. Hemmesiniň başynda biziň türkmenler häkim boldy, patyşah bolup geldi. Ýöne häzir gynansak hem türkmenleriň ýagdaýy dym kyn. Diňe bir Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler däl, Garagalpagystanda, Özbegistanda, Awganystanda, Eýranda, Suriýada ýaşaýan, Yrakda ýaşaýan türkmenleriň hem ýagdaýy dym gaty kyn. Şonuň üçin enşa-Allahu Teala Robbil Alemin bu günki söhbetimizi aýtmak aýtjak bolýarys ki, Bütin türkmenler, bütin dünýä türkmenleri enşallah birleşsin enşallah mundan soňra bir bolalyň, bir wujut bolalyň, çünki biziň ganymyz bir, hemmämiziň dinimiz bir Alhamdulillahi Robbil Alemin. Ana enşallah ýakynda görersiňizler bütin dünýä türkmenleri enşallah teşkilat hereketi açylaýar. Şoňam sizlere enşallah bu gün näme bolsun sizlere bir buşluk bolsun habar bolsun sizlerem taýýarlanyňlar eliňizden geldik hereketi edip dim bolmasa doga edip Allahym biziň türkmenlere bir birleşmegi nesip etgin diýip doga etmesi gerek ynsanyň. Radio üsti bilen bolsun ýa bolmasa radio bloglar açarys ýa bolmasa ýutubdan internetden enşallah dawatlar bolar. Enşallah özleriňiz görersiňiz enşallah. Bütün dünýäde bilýäňiz akylly akylly professor professor baý baý milader milader türkmenleri bar. Enşallah bular hem gözläp durubermäni mal mülküni gabryna alyp gitmeýär bular hem. Şonuň garyp gasar türkmenlere hem kömek etsin enşallah. Kimdir mal mülk bilen kömek eder, kimdir ýüregi bilen, kimdir akyly bilen, kimdir gany bilen bu Hereketimize inşa Allah hyzmat eder nesip etse gelejekde Allahyň izni bilen. Hem-de şo birleşip obýazatelny birleşmegimiz gerek inşa Allah. Çünki biz bir bolsak bilýäs ýa Oguz han atamyz bize maslahat edip gidip bize bir mysal getirip beren. Bir oky alyp döwüp görseň döwülýärmi diýe döwülýär diýe Oguz han atam Oguz han atamyz. Oglanlaryny çagyryp oklary berip bäş-alty sany oky döwübilýäňizmi diýse ýok döwülmeýär döwübilmeýärler. Şonda aýdýar ki siz bir bolsaňyz sizi hiç haçan duşman döwübilmeýär diýip. Şonuň üçin inşallah Teala ýene hem türkmenler birleşsin, bir bolalyň hem-de ýeneden inşallah ata-babamyz nähili güýçli bolan bolsa inşallah biz hem güýçli goýsun nesip etse. Hemem ýene bir gynanjydy, gynandyryjy ýagdaýlardan ýene birisi näme? Bu biziň türkmenler hak bolan islam dininden çykyp başga bir dinlere geçip gidip galdyk. Allah saklasyn. Biziň Daşoguz taraplarda bilýäňiz Türkmenistanda islam dininden başga dinlere erkinlik. Haýsy dine ybadat etseňiz diňe bir musulman dine türkmenleriň dinine ybadat etme diýip azar berýärler Allah saklasyn. Bilýäňiz Türkmenistanda normalny bir alymam ýok hazir hiç kime syr dälä görüp duran mollalaryň barysy bir eňil putparas bolup giden mollalar köpüsi Allah saklasyn. Şonuň üçin türkmenlere-de aýtjagym başga dine geçmäň türkmenler. Ynha Ýahowa şaýatlary diýen dine geçip durlar türkmenler görüp eşidip durus pul berýän ekeni kömek berýän ekeni bular bu Amerikadan Ýewropadan pasport almaga poddeşka edýän eken bular diýip Ýok, pasport üçin, mal-mülk üçin dini satylarmy ýa? Biziň şoň üçin biz türkmen diýen adymyz bar-da biz. Biz dine gorkup mal üçin girmeýäs. Şoň üçin biliňler, Allah saklan şo şaha Ýahowa şahytlary diýenleri biz watanymyzy bize armiýa gitmek bolmaýar. Eýle bolýar. O sen armiýa gitmeseň, gulluga gitmeseň, o watana hyzmat etmese, o watany goramasa kim watany goraýar aýrym jan doganym, jan inim. Şoň üçin watany gora goramaly elbetde. Watanyň hyzmaty hemmämiziň enşallah boýnumyzdaky wajyplarymyzdan alhamdulillah. Hemem ýakynda Armagedon diýen savaş bolýan eken dünýä. Gutarýar soň eýle bolup gidip, beýle bolup gidip adamlaryň içinde pessimistiski gepleri dargadyp adamlaryň özi bir kyn günde ýaşap ýören türkmenler ýene hem üstesine gorkuzyp 114 müň adam, 144 müň adam jennete girýär gabylaň baryňyz ýok bolup gidýäňiz eýle bolýan eken beýle bolýan eken diýip adamlary gorkuzmaňlar geregi ýok başga bir dine geçseň geç gümüňi çek ýöne türkmenleri atrawit etmäň. Şonuň üçin aýtjak zadym. Hemem ýene başga hem dillere geçip Harama Krişna ýa Hara Krişna diýen şu put putparaz hinduizmiň bir tarykatlaryna mensup bolup geçip gitdiler Allah saklasyn. Geçip alyp hemmesi muzika aýdyp tans oýnap gygyryşyp ýörler. Aý Türkmenistanda özi türkmenler dostatçno muzika aýdýan bagşylar hem köpelip gitdi, muzykantlar hem bar, pagtaçylar hem köpelip gitdi. Bize ýa ýetiýär şu. Ýa ýetiýär Jemal Saparowa, Gözel Şagulyýewalar bize özi dostatçno agyşyp gitdi bular. Pathalimler, bize başga muzykantyň geregi ýok. Alym boluňlar, professor boluňlar, bir akylly işler ediň, goýuň indi muzika aýdyp bermäni, ýetir şu bagşylaryň özi bize, dostatçny. Şoň üçin musulman türkmen ata-babalarymyz aýdýar ki, eger döwlete bela geler bolsa, bagşy bilen tozan geler diýýär. Ana görtüňiz, bagşy basyp gitdi, bir ýan tarapyndan tozan gelip dur, Aral göli gurap, duz basyp gitdi hemme ýeri. Şoň üçin kitap okaňlar, ylym okaňlar, çünki Kuranda hem Ikra bismi robbikellezi halak diýýär. Seni ýaradan Robbuň ady bilen oka diýýär. Okamagymyz gerek enşallah. Hemem Allah saklasyn şu başga dine şu harama Krişna diýen dinlere geçip alyp durup hemmeler muzika aýdyp sygyrlara ibadat edip sygyra da mallara çokunyp ýörenlere näme diýjeksiň indi bu türkmenlere. Eý türkmenler bizler sygyra, gabra, aýa, ýyldyza, maýmyna ibadat edýän halk dälis biz. Biz sygyry sagyp içýäs, biz sygry kesip etinden çaşlik, kebap, dograma edip iýen halk biz ýa. Bize Allah azze we jelle iýmegimiz üçin berdi ýa. Ony Ybadat edip, onuň tezegini iýip, siýdigini içip ýören halk dälsiz biz. Şonuň üçin enşallah Teala Rabbil Alemin türkmenlere aýtjagym, biz özi musulman bolup doguldykmy, musulman bolup ölýäs enşallah. Biz türkmen bolup doguldyk, türkmen bolup galýas biz. Azara galyp durmaň başga dine geçjek, ýahudy boljak, ermeni boljak, kitaýs boljak diýip. Ýok, biz türkmen bolup doguldykmy, türkmen bolup ölýäs. Biziň şanly taryhymyz bar. Gözlemäň bu gün türkmenleriň köçede galyp, biri-biri bilen Problem bolup ýöreni gözlemäň. Enşallah türkmen birliginem gurýas, hem bütin dünýädäki türkmenlere kömegem edýäs enşallah. Şonuň üçin hemmäňiz hiç bolmanda doga edip duruňlar. Ýakyn günlerde enşallah aýtyp galýas. Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu.